şu ümmetin ilkinci musulmanları İslam'ı gösgöni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin özünden öwrenen musulmanlar kimlerdi? Şolar sahabalardy. Yani ilkinci nesil musulmanlar sahabalardy. Sonra sahabany gören ikinci nesil geldi. Yani sahabaların okuwçylary. Olar da musulmanlara tabiinler diýilýär. Yani şol atlary birinji gerek eşitýänler bellesin. Sahabalar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem görüp iman edip musulman bolup dünýäden gaýdan kişi sahaba diýilýär. Sahabalaryň okuwçylaryna tabiinler diýilýär. İkinji nesil musulmanlar. Üçüncü nesil musulmanlar da etba'ut tabiin diýilýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň okuwçylarynyň okuwçylary. Sahabalar, tabiinler, etba'ut tabiinler. Şu ilkinji üç nesil musulmanlara da gys galdyp näme diýerler? Selefis salihin diýilýär. Selefis salihin kitaplarymyzda kän geçen terminler, bunu bilmeýänler bellesin. Selefis salihin. Selefis salihin kim gözüne tutulýar? İlkinji üç nesil musulmanlar. Sahabalar, tabiinler, etba'ut tabiinler. Selefis salihin diýmekliň türkmençesi näme musulmanlaryny? Selef diýmek geçen diýmek. Salihin diýmek dürs, ýaxşy da. Yani näme manida ulanylýar selef salihin termini? İlkinji üç nesil musulmanlar diýen manida ulanylýar. Selefis salihin. Ve şu üç nesil musulmanları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde öwýär we bize şolara eýermeligimizi näme öwredýär we tawsirýär. Misal üçin Buhari we Muslimde gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Hayrun nasi qarni, thumma'llezine yelunhum, thumma'llezine yelunhum" diýär. İnsanlaryň en haýyrlysy, en gowsy meniň döwrümdäki kişilerdir diýär. Yani kimler? Sahabalar gözüne tutýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döwründe müşrikler, kafirler hem bady. Özüne iman eden sahabalar en haýyrly kişilerdir diýär. Ondan sonra diýär, olardan sonra gelenler, ondan sonra olardan sonra gelenler diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Şol hadisiň düşünürşinde Sahih Muslim'in şerhinde İmam Nevevi rahmetullahi aleyh şeýle diýär: "Sahih enne qarnahu sallallahu aleyhi ve sellem sahabatu ve thani tabi'un ve thalis tabi'uhum" diýip aýdýar. Şol hadisiň düşünürşinde dogrusy diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meniň döwrümdäki diýenler diýär sahabalardyr diýär. Ondan soňrakylar diýeni tabi'inlerdir. Ondan soňraky diýenler etba'ut tabi'inlerdir diýip İmam Nevevi rahmetullahi aleyh aýdýar. Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Usikum bi ashabi, thumma'llezine yelunhum, thumma'llezine yelunhum" diýär. Size sahabalarymyň, ondan soňra gelenleriň, ýani tabi'inleriň, soňra olardan soňra gelenleriň etba'ut tabi'inleriň ýoluny eýermekligi wesiýet edýärim diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Selefis salihin barada, sahabalar barada bilmeli möhüm zatlarymyzyň biri musulman doganlar, sahabalar, selefis salihin, ýagny ilkinji üç nesil musulmanlar dinine bid'at çykarmadylar. Dini ýoýmadylar, dini ütgetmediler. İslamy Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden öwrenişleri ýaly arassalygyna sakladylar we özünden soňraklara ýetirdiler. Bir diýse arassa islam haýsy, dogry islam haýsy diýse näme şunu jogap şol musulmanlar. Çünki ulamalar bir agzdan kabul edýär, islamyň iň dogry görnüşi sahabalaryň selefis salihin tutan islamy diýär. Çünki sahabalaryň döwründe din ütgemedi. Dini täze bid'atlar sahabalar goşmadylar. Dine täze zatlar goşmadylar. Dini ütgetmediler. Ne arttırdylar ne kemeltdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden öwrenişleri ýalakka amanaty aldylar, öwrendiler we ondan soňrakylar ýetirdiler. Näşe 1400 ýyllyk islam tarihinde islamyň iň arassa görnüşi, iň dogry görnüşi haýsy diýilen soragyň jogaby näşe musulmanlar. Selefis salihinin tutan islamy. Selefis salihinin amal eden islamy. Selefis salihinin öwreden islamy. Ana şol dogry islam. Yani gözüňizde tutuň bir çeşme getirin musulmanlar, bir çeşme çykýar, ondan soň akyp dowam edýär. Şol çeşmeň suwunyň iň dury ýeri niresi? Akyp näçe kilometr, metrler giden ýerimi ýa-da çeşmeň çykýan ýerimi? Göz başymy? Elbetde musulmanlar hemmämiz bilýär, çeşme suwunyň iň dury, iň arasy, iň täk ýeri çeşmeň göz başy, çykyp duran ýeri. Gidip şu göz başdan içýän bolýan jahanyňa dermanlar, sowuklygy bolsun, arassalygy bolsun, dağ çeşmelerini gören bolsaňyz, dupdurudur. Durnan gözi ýalak diýilýär, dupduruja, arassaja. Ene musulmanlar İslam dininiň çeşmesi, şol ilmlaryň çeşmesi, göz başy sahabalar, selefis salihin. Arassa islamyň nusxasy şolarda bar. Kim maňa arassa islam gerek diýse, ana şolardan öwrenmeli. Ondan bäri gaýtdykça bulanyp başlaýar. Her hil farkalar çykýar, her hilekde toparlar, bid'atlar çykýar, gidiverýär, bulanyp gidiverýär. Şoň üçin näme? Dogrusy gerek bolsa, arassysy gerek bolsa göz başa barmaly. Şu elimizdäki Kur'an musulman doganlaryna Kur'an okuyasy Allah Taala'nın kelamy. Şol Kur'an Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem
sellem ağzından mübarek ağzından eşitip ya tutup yazıp bize getiren kim? Sahabeler. Yani şu elimizde Kur'an'ı bize getiren sahabeler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elimizde hadisleri var. Şu hadislerin Peygamberimiz aytti diyez. Şu hadisleri bize getiren kim? Sahabeler. Ebu Hureyre aytti, Ayşe enemiz aytti, Ebu Bekir aytti, Osman aytti, falan sahabe aytti. Yani bizden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arasındaki kişiler, yani Peygamberimizden dini bize getiren kişiler köprü kim? Sahabeler. Ondan sonra tabi'inler, sonra etba tabi'in. Yani şu dini bize getiren şolar. Bu ondan sonra Müslüman doğanlar selef-i salihinden sonra şoların yolunu yitirmeyen saklap gelen kimler geldi? Hadis alimlerimiz geldi. İmam Bukhari yani, İmam Muslim yani, Ebu Davud, Tirmizi, İmam Nesai, kana hadis alimlerimiz geldi. Şol sahabelerden öğrenen ilimlerine bize getirdiler. Son mezhep imamlarımız geldi. Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Evza'i, Sufyan el-Thawri yalaqqa mujtehid fuqaha ulamalarımız geldi. Bular ne ettiler? Sahabadan alan ilimlerini cemlep, kitaplaştırıp, bölümlere ayırıp, bablaştırıp bizim önümüzde tayin edip koydular. O şeydip nesil menesil arkama arka doğru İslam bizim önümüze gelip yetti. Demek ne eken? Arası İslam, hakiki İslam, şol selef-i salihinin tutan İslami. Ama İslamlık ters akıma bid'atçı topora seyretsek Müslüman doğanlar İslam deyip edip gören işleri, amalları sahaba selef-i salihin doğruna yok zatlardır. Yani bid'atçı bolmakluklarının, bid'atçı toporların, bid'atçı bolmağının sebebi, ters akımların doğru yoldan azmağının sebebi Müslüman doğanlar sahabaların selef-i salihinin yolundan ayrılanlıkları için.